Menin bugünkü söhbetdeşim Türkmenistan'ın Owa Hojalyk ministriniň orunmasary Sapar Başyevich Iklimov. Sapar studiýa hoş geldiň. Awol salam Halmurat gurun bir çağa çuğu. Şükürler, gurunçuluk özüňizden sağlyk Sapar. Salam gönderiyen. Sağ olun, sağ olun. Sapar, men diýjek bolýan zadym ýaşuly şu ine geçen soňky 20 ýylyň dowamyna Türkmenistanyna bolup geçen wakalar var, onun öňkü geçen wakalar var. Türkmenistan garaşsyzlyga çykjak bolanyny ýanky Sowet zamanynyň gutoran döwri täze öz başlyklyga garaşsyzlyga geçen döwrümüz Türkmenistanyna bir topar siyasi reformalar ýa siyasi wakalar we beýleki işler bolup geçdi. Şonun bizim halkymız asla bir haber diýsem ýalňyşmasam gerek, sebäp ýurdun içinde ýa kabinetlerde bolup geçen işlerden halkymyzyň bir haber hatyrym ýok şu zatlardan. Siz ine şol döwür hökümetde işleyen adam hökmünde in jogapkarçylykly aýdal pudogyň ýol başlasy hökmünde Owa Hojalygyň bilşimi diýýäli Türkmenistanyň 65% ýylatyny öz içine alýar. Hemme ma'lum bolşy ýaşa döwri ýaşan adamlar bilýär 90-95-nji ýyllar aralygynda Türkmenistanyna hatda agyr ýagdaýlar emele gelipdi, azyk üçinçiligiňe beýleksinme. Şol döwür siziň eden işleriniz, hyzmatlaryňyz, olaryň netijeleri barada halkymyzda bir belli bir maglumatam ýok dogrusyny aýtsa. Hökümet o zatlary halkdan gizlap geldi, sebäp siziň eden işleriniz var, bitiren hyzmatlaryňyz var. Halkın bir haber o zatlardan şonun üçin inni şol tarihi deňsizligi diketmek üçin esasanam şol soňky 20 ýylyň içinde halk bilen bir hökümetiň döwletiň arasy açylışdy. İki sany näsel ýetişdi. Olar şol döwür näme bolup geçdi, olar aslında bir haber. Inni şol bar boşlugy şol tegmeli aýyrmak üçin ortadan men şol eşiden dengelmez gören göz bilen ilen gepleşiklerin toplumunu oýmakly özüme maksat edenim. Şol ilkinji gepleşigi hem siz bilen başlamagy özüme makul bildim. Egerde siz razylyk ursat berseňiz şol gepleşik häzir bilelikde başlasak ilkinji nowbatda men isleýän zadym siz özüňizi bir türkmen dinleýijilerine, türkmenistanlylara has taqiy soňky ýetişen nesellere tanyş etseňiz has gelişikli bolmak diýende. Men aýtjak bolýan zadym öz maşgala ýagdaýyňyz nirde doguldyňyz, nira gelip düşdiňiz, nädip şu okuly bilimli derejä ýetdiňiz. Bu ören gyzykly zat halkyň bilmegen zerur. Sebäp siziň aňryňyz men bilşimýäli ol aňrysy sada halkdan çarwalardan gelip çykýar. Sebäp siz öz akylyňyz, öz bilimiňiz, öz gaýratyňyz bilen şu derejelere, şu awraýlara ýeten adam. Ýöne soň rejim ýütkap, ýa durly kynçylyklary, agyr ýagdaýlar başdan geçiren şahsiýetiň birisi. Şonuň üçin ulukan hormat bilen sizi öz dinleýijilerimize, görüjilerimize tanış etmek isleýän. Söz sizden tapara. Halmurat ýatlanyň üçin Nuriyada hormat goýaryň üçin köp sag bol. Yani tarih, Türkmenin tarihi, bir asırdan uğrap tarihi yazılmadı, bilinmeýär diýilgen lokal ýarňyş bolmaz. Tarih elbette baý ýadylan içinden ýerler var. Ýöne olaň agyrlyk döwlegi ýa siyasi perden aşagyna siyasi ýol berilip tiyatrda gawat geler ýalara edip şo hende ýazylan tarihimizi bilemdi o tarih bilen ýüzleşmäle cesaret eden milletem däl o gaýratymyz ýetmedimi, akylymyz ýetmedimi, onço men bilem o bu önemli däl. Sebäbi nämedim ýöne biz ýokman tarihimiz bilen ýüzleşmämiz zerur.
tarihimiz bilen yüzleşmesek, bizim ayağımızı aşağınaki yer parçıkkalak yumuşaktır. Biz devam edip mirak göreyenimden bilemdik, şu adam bilemdik. Gelecekte de sulatlar tarih bilen yüzleşilmese, näme bilinmese, önümüzdeki yollar batı kıyım olur. Türkmen bolup kalmamıdan katı bu doğru kaldı. Ay dışıngalar kovu men bir çarva başkalarının perdenti atalamız, babalamız hemmeti çarva karavumun o başından bu başına ilerinden gayretine çeldi. Bizim ata-babalarımız mal vakit gelip bunu gören yerler, şu tayları. Ben şu Göktepe kurşundan beri bizim halkımızın tarihi, bizim öz başkalarımızın tarihi bilen denge çerrek olmalılar. Bunu Vatikan başkaları ağırrak yenildirek yaşan olmalı. Ben aklın yirellik toryadılarda bizden ben ondan yirelliği de gelişip dur. Bir gördüm Göktepe'li, bir gördüm ne Tavadarlı. Tarık mı diyenem madı. Bir gördüm Mehmet'den yani benden ulları darganata da doğulunla. Olur, men çerce olan dip bilir. Nakım tecende doğulan doğanları Mehmet tecende doğulan tecendem dip bilir. Var yerliğden gelişip durun. Böyle yerliği Göktepe galasının tarafında yanlışmadan mağdumuz kalkozu diye. Şu taydan olmalı. Şu Göktepe urşununa yeniden sonlar bir böyle hukumatın yedi. Yani yaralı, evveli, eşekli, büyölü hukum içi bilen takar çağa etkiler de. Ölüye yollu bir yerler dan çadan diye de benim paket kudumları o da karılarından işlendir. Benim gurrumçuluk, atı gurrumçu, tarih, ensiklopedi kağıt benim bu ya ömür yağına bulurdum ben. Hem mi gurrumdan dinledim. Menden kendinden yoktur yenemi. Yağından ayırmazdım. Benim şu takımın yanından kaçıp yenemlere giderdim. Birip çalıyor kölötten yeneme kaçardım. Doğru. Ondan gurrumçu diyor. Bak yer. Ken gurrumları gel oğlum oturdu. Ne? Şolar şu bilişlerine takar çağıran tuğrukları olmalılar. Yani yenemin gurrum versi boyunca. Aç, yalanaç, yaralı, ay çiğlen içinde bir sürü ağavat geliyorlar, koyun iliyorlar, onu veren ok diyorlar. Onun şu iliyorlar, onu veren ok diyorlar. Zannediyorum. Onun buraya aşurak bir dağın diyorlar. Yani güyülüyorlar, yakışık onu. Onun iki tane koyun soyun diye halkına karlan, onun halkına karlıyorlar. Çok onun belini ayağını çözüp ona alan tenki. Onun şu taydan iyiliğine dönüyorlar. Bundan ağır kistek gibi. Ucu açıp karşılayacak adam yok deyip düşünendirler elbette. Onun gecenin yol varsın diyen yeri vardır onun teklerine. Şu taylarda düşüyorlar.
Qarry çırlar. Olanda kirip kalkodu olaýmasy şu an. Yani ya 40 gelip ya kirip geçenin. Sotaylarda sotay köçüp barýarlar ben kakam ondan eýleki inleri ağaları sotayda dogran ortada. Ondan soň Gadawowa geçip köçüp barýarlar. Kakam da Gadawowa dulunýar sotaýyň şypanaty bolmanda. Gatygar oğlu kendileri. Yani, üniversitenin muallimi adı Hoca. O da tecende kadar oğudunlar. Bak şu adam olur ya adam devurlu adam olur diye de. Gatygar oğlu kendileri. Yani o taydan yankı atamızın ulluğunu gücük diyene kendinde. O hakik kaltaman eken. Yani orta batmaçı diyen nemelerinin o ana atlı o teori o yaptırmayan ekende. Ortada kriter tapav yok. Kaltaman. Ortam halam yani onun nemediğini bilýärler şu atam fakir göçkä çondan olmalı etat nemeti bir içinde şpiyonlar çuğulçular vardır da atamı yetirýär ne erte yürüp gelýärler de işte şu iyice onun garoyu düýä ýükläp çağlar çoğulur yani çoğuruk ödem yekerde olmalı çoğuruk nakler bilen bile yani kervan ol göçen ekende Nokçu uyulurdu Mehmet'in daranatın çıkarlar. Ne menden ulu doğunum vardır aman orat. Olur daranatı da doğulur. Doğru. Daranatı da edil şuraya alak vaka olan olmalı. Sebebi Komünist Partiyan göçürüp bu şu ayırtmeceği belli de şöyle uğurlarda olur. Tavadardan yani Kalaymor'dan çıkıyorlar. Şu tayda bizim Batı kent karınlaşımda yaşayan şu tayda üç göçönürlerdi. Ben Kalaymor'da doğulum. Doğru. Payda yerli uluyaydı. Üstümüzden arda yarattırlar da. Karınlaşını İşal yani adam ministre diyedik. Payda yerli. Ben stayda düşünürüz verin payda yerli değil yani Türkmenistan'ın yani o hocalık ministri payda yerli Meretov vardı gurrun ediyor. O yatan yeri yaktı olsun gatı o yiğitler şu yiğidin hakkını yediler birine heykellik mi oldu yani Tarca baydan son heykellik ilmeli adamın biri şu yani Sovet Soyuzu'nun yıkılmasının çiğlesini Türkmen görenlerdir. Beyleki 15 Respublikan 14'ü hemmeti görendir. Biz şolun birinin artık değerlik, üstünüm değerlik yönü şu çiğleni 95. yıla çenini Türkmenistan hiç görenlerdir. Bizim şu yıllar yani milli hatırımız mememiz valı produkt diyedir. Yani 3-5-6% götüştü 4-5 yıl sonra takladık. Beylekler 40'dan 60% çeni çöktü. Yani Pribaltika olsun, beylek olsun, şolun hiçbirinin o derdik. Onun yani. Ne şu suratla emmeti payviyelliğin tayatından bolun dağıttır. Siz onu kovuyorum, ervet kovuyorum, öyle Tanrı halkının imanen bilmeli. Bu halk bir adam adını bilmeyen halk olup yetişti de bizim halkın şeyleri kıyıdan tamam. Ağacı dağıtlar oluyor, hakikatin ahiretine bu dağıtları ayıtmak gerek. Ben ayıtmadım. Doğru sapar bu. Bir ayıtmadım. Bu paydagelleri mesela yankı
Ministerliğin meselesini biz gelecekki gepleşiklerimizde arkayın oturup gurrun ederiz. Häzir O mahal gurrun sen Halmurat haydi başladı. Yok, masalanız bilen şu gurrun başlaly ondan yeteli aňyrsyn. Ondan soň ýuwaş-ýuwaş kelebeň uzun söýsler berýär. Or Halmurat ne sen näme diýsen lepeydir. Hiç näme ýok. Paçyňa inim diýmäle utonýan, şoň üçin Halmurat baýdýan nemetme. Yok, onan şey men senden 4 ýaş kiçe tapy. Takkal birine inim diýip durdan bu küçüm diýen ýalap bolar. Şoň üçin Halmurat baýdýan bolun nemetme. Yok. Çakarı bolsa baýdýan we bir hekkerenmem duýman alýar. Hekkeren tutkanım bolsun ha, hemme görmerler. Doğru. Böyle anı sözünü devam ettirmeyin. Halmurat bir Aşgabat'da 56-njy göçüp gelen olmalı. Yani Atan Fakir 54-njy ýyl aradan çıkýar da. Bizim 5 doğun, 6 doğun. Bir fronta gidip gelmedik. 5 doğun Burkarı enneleri bilen yetim kalıyorlar da. Malcağları var. Şoň bilen guduran görüp görün bolmaly. Başka büyük köşkler bolmaga ýagdaý ýok. O döwürlerde hiç kimne. Ondan beş-on tane malları vardır. Onun orada ağa yani aradan çıkan orada ağa rahmet etsin. Orada ağa değil yani orada Muhammed Iklimov bolýar. Ol ýaşuly Azatlyk radiosyna bir näçe ýyllap zähmet çekdi. Öz bilimini, öz ilmini, öz başarlygyny, gujur gaýratyny halkymyza gaskanman etçilen, işlen adamyň biri. Men azatlykda şol döwür korrespondent boldaşymdan işlem döwrüm. Men ol ýaşulyň gatyga utanýan. Eden hyzmatlary gatykan, onuň wagty geler, o barada da görüň eder. Allah rahmet etsin. Ondan goýunak görürken tuğle turya apı tupan turyan olmalı. Deme o katı pulu olmalı mümkün. Çağlar dem 10, şoat 10, 11, 12 yaşlarındaki çağa da. Yani çölün içinde iki tane çağa. Ondan bunlar şu tuğleyden bukulup yani kepe girendirler ya, kume girendirler ya, oturup yatandırlar. Ara mal gidiyor da. Soňam tapanoklar ondan biraz görüp başlayan olmalı. Ondan kakam karar ullar kakam olmalı. Şu adam kakam bir ullokan 30'dan ya yetendir ya geçendir şu tuğrukluğun bilgi olmalı. Aşgabatda uçuyorlar. 56-njy ýyl. Men 4 ýaşymda bolmaly. Ben çalarak ýadyma düşýär. Palu Turkan meňdeş maşin bolmaly. Başga maşin ýokdy. Goltuğumda bir gidecek toplu, goňurja. Şonu gujaklap ağlamasyny ipberendirler de. Ağlap bolmam mümkin bolýar. Şoň Aşgabatda elimde de yerimde. Yani Palu Turkan içinde tavuk var mı diyor. Onu uçuryadılar, kaçıryadılar. Bu çok çağın emelinden kalan neme. Aşgabatda gelip biz o at gen görümde yoktuk. Onu harabadı Aşgabat entek yer süremesinden son kaldırılan şehir değerli de. Şu atki Hitrofkan yokurraklarında yani täze çygyrlyk diýär. O täzeli galan näde şu wagt täze çygyrlyk diýär. De kerpişin Dawud wa agaç depo kanalyň bäri ýanlary bolmaly. O wagt kanalam ýok. Ýalňyşmasam türmede bardy şu töwerekler gowunçylyk bilen. Türmede var.
Şu taylarda bu tarafının şu an Titrofan, Nemet duran yerlerim Şanhay. Yani yani 50 euro bir ondan bundan kedekten daştan yani yapılıp yani demediler. Giden ulu kuartıllar vardı Şanghay'la kuartıllar. Yani şu taylarda düşlödük yardıma düşüyor. Davut işleyen haydi bunun yeni başka yerde. Biz 59. yıla çenin 56'dan 59'da 3 yıl oluyor da. Ondan bunu öğütüde uzatır. Yani kreyne öğüm tapılan oldu da. Kreyne öğü tapandan krey vermeye pulun tapılan oldu. O da atlarım var. Yani ders anak yeteyim. Bir kar enefi. Demine 3 çağa da ben vardım. O değil mi ağada var? 4. Çok 14 yıllık değil yani şu tuğrukları. Şu taylarda bir zahide tanılayan tanışlamızı da tanıyan ekipler. Şu tayda bir yıllar, bir iki yıllar yaşadım. Çağalımız şu tayda ilk nemeğimiz şu tayda geçti. Tüm ötem şu tayda yaptılar. Kıdıl Koynoklu burada giydirdiler. Emedik öğrenimde biliyor. Çağalıktaki bolan zatlan hemmesi adam kakidatında galiyar da. Son onu da bir ihvan gelirdi. Biz çok gariplığımızın üstüne de gen görmelik yani Maxim bir vardı. Aylap öyde oluyordu. Sonra gidenle ecem yorgunlu şovu taşarik çıkarıp bunu herip hümür derdi. Bosturdu bitedi. O da kakandan çekin aydın milyarda bilen ok yani. Hümür diye de. Maxim diyanın yaşlı ol ors mu? Yok Maxim orka der yani şoňa meňdejek bolýanlardan bolmaly. Ýeme Berdinazar Hudaýnazar. Aha, Türkmenistan'ın halk yazıcısı Berdinazar Hudaýnazar. Soň Halil bir vardy. Çöp ýalap ýeni içine tüňgen ýalyp ýa gaty hor ýöne bu çoňal alyp gidermeli. Bizden ul derdi. Aragam içegence. O da Halil Kulif olmalı. Aha. Şahir, Moğolum, deputat işleyen bilen son. Başka da bir topor var, o atları yardıma düşen okulun hem de ululu adamlar olur yazıcı, şahir olun var. Men bilşime göre ol yani Baris Şeyh Muradov'un kakası Oras Şeyh Muradov'un sizin öýüňizde mi mihman? Ol sonra biz entek ben öýtü de uzahır hal memeti görüm görýän. Ha, doğru. Ondan o taýdan göçüp Vakt Boymat kinoteatr var. O taýdan köýüne çygyrlyk diýerler. Şoň aşak ýanyna bir Vodoprovodun bir jaýy bar. Soň gorga bolly, soň aýyrdylar näme bolany bilemok bolyn ýöne. Gaptalmyzda hudoşyny uçýdyşan opçyk bar. Şoň jaýyna da bir ýaşalta ýaşadyk, şo ýadyma düşýärdi. Vodoprovodun turbolarynyň içinden emet oýnaýardyk çağalymyzdan. Giden bir suw howdan ýalap baseynler vardy. Mehmet için açdan deňiz ýalap gorup başatdy çaýkan batan nemeli. Ondan şu edil aşak ýanymyzdan ýanky geme berdiler. Käriýni köçede ýanky ýenem ondan öyle 4 doğan jaý berdiler ýanky Finski jaý ýerler.
Yani tek padi edli ağaç çaylar var da yer titrenden son kalınan çaylar olmadı. Benim daha şu tayda yaşayadı. Son 59. yıl biz şu artık şu turista böyle köçedeki cayımıza geldik. Şu taydan şu tayda demirledik. Yeni yadık şu tayda demirledik. Paragat da şu tayda doğdu. Gen görmelde ne teknik padi edli göğü bizim göğümüz yalak çok bizim kvartalımızda şu adam vardır köpsü. Onun kızana şolur yalak cay vattı. Kalilin, Şoturstaveli, Baradinski, ondan Novoy dip nemeler var. 4-5 kent Türkmen maşkalası yok. Bizim 8 hocalıklı padiyedimizde Türkmen yeke bizdik. Türkmen yoktu da. Bizim fotoğraflarda kuartal alanda 5-6 tane Türkmen maşkalası çıktı. O näme sebäpden beýle şol ýer titremede wepat bolurlar ya Türkmeniň özü çarwy ýaşamak üçin gyrak çekler götürür. Halmurat onços men bilem o olun öne hakiki ýerde şonalak Türkmen oğullarda ol ya da şehirde başka milletler ol. Men bärde başga bir zat aýtjak boldum da tapar sebäp bir 90-njy ýylda haçan men deputat bolup ýokary sebäde gelemde Krasnovodsk şäheri bar da, ne Balkanyň aňyr çeti ol kenarda Hazar deňdim. Şonu Türkmen ilaty bütün şäher boýunça 12% da ýetenek da 11% birde. Ol Krasnovod port şäheri bolansoň o taýda dürli milletler bardy, Türkmen gaty azlyk edýär. O şeyler şäher bir sebäbi barmy diýip soranym şoň üçin. Türkmen mekteplerim şäheriň Krasnaki demelerdedir. Şäheriň ortasynda Türkmen mektebim ýokdur. Ünt bersem. Biz ortalyň içinde bulandyk. Şoň üçin orşamy gatgyndyr. Menem şoň ýalyda gyzlar watda diviziýa durdy. Görenler yoktu. Bolluk. Ha bolsunlar. Gönüp adamlar gowdy. Orta kirsi yok. Bizim töwrüğümizde adamlar gowdy. Biz 5-10 ot ýakdyram yok. Şu kwartallarda şu taýda 5 öýlü türkmenem bolsa 100 öýlü türkmenler kän. Dogry. Yok, yer titren soň 54-nji 56-njy ýyllar, 60-njy ýyllar şu töwerekler duruşuny harabady, Halmurat. Biz ýykylan jaýlaryň içinde ulandyk. Ýani şu wagt Karl Marx bibliotekasy bar. Ya şol gospulanyň duran ýerleri şu yer titremesinden soň ýykylan jaýlaryň nemeleridir. Harabadyçylygy. Duruşuny. Daş töwerek. Men bilýän bir zatlardan biraz habarly menem şu 5-6 ýaşly çağakam şol ejen dädem bilen Aşgabatda giderdik. Olaryň şu Hitrokda dogan okaşan şu açlyk ýyllaryny, uruş ýyllaryny dogan okaşan bir maşgalasy bardy. Oraz Mehmet ağa di. Olaryň ogly ýa-ni Oraz Mehmet baba diýerdiler da. Ol Türkmenistanyň Sentralny bankyny işledi oğlum. Şola bilen dogan okaşansaň oglun kam menem giderim şol demir ýoluň gaýralygyna ýöreňde duruşuna harap bolup diňe şol gonumçylyk bar onuň ýykyk şol ýerdemin demleýän kelimeňe ýadyma düşýär oglun. Bardy şol siziň aýdýan gaty dogry. Halmurat sen ödemäň wagt tutoriýa buny soňlarlaryny ýamaşkan başlady. Bolýar. Ara kesme bereli dinleýijilerimizden biraz diýinjalar ýaly. Menem bir çilim çekeýin Halmurat. Bolýar. Onu ýene görüşeriz. Garaşýar.